Şu duşukdan soň 80 kilogram aranda bayraklı orunlarına nasip bolan Zenan Turganlar emininden yanına gelmeli. 80 kilogramda bayrağı nasip bolan Zenan Turganlar emininden yanına gelmeli şu duşukdan soň. Yine de görüşünü diýäli. 98 kilogram aranda final duşuğun ýeňjesi. Sportun sampa görünüşi boýunça Türkmenistanyň çempiony Anna Sahiyedow, Anna Yerli. On gaçdaşy Süýünjüf Ilham Kinzoňa münasip boldy.